Bermeli şoňa. 5 5 tonnadan 5 kilo geçse-de eýýäm indiki ýyl 550 gektar, 5 tonna 500 kilo bermeli diýip şeý diýýär-de. Ýene-de dohod aljak diýip begenýän, dohod ýok. Seň suwuňa diýip tutýar, döküniň diýip tutýar. O senem irden pagta ekdirýär, martda. O pagta çüýrýär. Ýa gün gün gyzyp ýetişmeýär, gögerip ýetişmeýär. Ikinji gezek ýene ekdirýär. Şony bilip dur-a şolar iki gezek ekdirmeli däldigini. Aýtsaňam diňlemeýär, ekmelimi ekmeli. Iki gezek ekdirýär. Oňa tutduk, muňa tutduk. Saniýe, saniýede bar-a. Saňa dohod ýok, bergili bolup çykýaň. Men näçe ýyllar işledim şu gektarda durmuşa çykandan soň. Bir gezek elime men dohod alyp görmedim. Ine indem aýdyň gazanany biz on ýalak bir baýlygyň üstünde otyrys. Biziň pagta ihtiýajymyz barmy? Mejburiýetimiz barmy biziň pagta?